Esselamu aleyküm mehvan vatandaşlar. Ayratenim YouTube kanalımın ardıver dinleyicileri ve akıllı dinleyicileri. Oturdum tağaman, bizim oturt inşallah. Oturum yok elbette täze yazmaya başlayacak kolyar. Bu gerekki sanımız geçmeli yorum. Täze sani, kuzul sanım 17. sanını tuğulümü bu üç köşüre yazmak maksadı bilen yine bir täze tarandımız yürüytüğüne öz mehreban owasynyň adamlary, dinleyijileri, ýaşullar haýyş etdi. Mehreban agalarymyz Kuwat Almuradow elbetde Babadykan etrawynyň 40 ýyllyk owasynyň ýaşaýjysy. Tuğulamy owan adamlar gowy ýany kenten menen dogry tanamy. Ondan düýne onuň bir ýanyma çağırdym. Şeýdem tuğulamy bir geçmeli ýöle ýazmam diýip TikTokda goýdum bir bölek aýdym. Tuğulamy ýygynym gollady seni. Şoň üçin bilen şu nesip edenden geçmeli ýolum täze sanyna nesip edenden ne şeýleden sağdanlar ýetlemez kakys Hudaý berdi we kakysdan ömrüňizde gözünüzü. Awa näme bir solada gitarada goýja faýlar çalyp bererdiň da zorlukdy. O minnetli çaljak bolsaň aýdy görnüňde. Şeýlede näme tuğulamy men bir behrewan inin awa häzir var ýani 1,5 saatdan gelip bilýär ýöne gelen soň sen o şeýler begendir ýa-da sağlary bilen tuğulamy Eden Murat geldi. O tatlıçaryan sağ duraldı. Eden Murat'san canını sağ vurdun, ömrünü uzak vurdun. Adamlar bugün kuluklarına uçtuklu neme değerlerdirin kan bulur diyen fikrim bağırma mümkün. Şun bir ayratinrak, ben o mehriban dostum Atamurat Berşev elbette ayratinrak, şun bir üç göşurak o yadga delliydi. O arasa bolor ýaly tomaşaçylara sözlenmeden, aydymlanmadan, sağlanmadan yürüýtü bir arasa bir hödürlerliydi. Diňe näme üçin bir edip bilemiz. Daşary ýurtlarda da tuğulamy arasa şeýdi hödürläp bilýärler. Bizem şun barlak görüldi. Atamurat Berşew janyň sag bolsun. Atamurat sana bir näçe aýdymlan o sadynýadan onun kompozitor, gow aranjör şu ömrüňizde gosun atam janyň sag bolsun dostum. Inni mehribanlar näme bugün ýörüýti Atamurat'yň studiosunda ýörüýti Atamurat'yň öýde men öz gepleşigine başlanyp o ýöne men haýyş etdim bolan bilejek işlemsiň ýok diýip durmadan atam ömrüň sag bolsun studiýanyň netijesi mutlu bolsun şun birinji gerek ýazarlyk berdik. Elbetde şu gepleşigime ýakyndan ýardam berýän o ýigitler dostlar o ýakyn ýol syýahatçylyk kampaniýasy bar. Hormat bilen şulara men aýratym köp sag bolsun aýdan ýakyn ýolum näme? Yaş oğlanlar gyýyllary daşaryrda okujak oğlanlar gyýyllary ýürüýdi. Uly mümkinçilik bilen daşaryrda urudyýarlar, oşolar barıp ýatjak jaýlar, okujak ýerlerini hemme dadyn öýler jogapkärçilik çekip. Bundan mesela näme ýakyn ýol kampaniýasyna gedýän daşaryrdan gerek bir ýük jagadyň ýa bir dip jagadyň bir üç köşürek bir ses jagalar gerek ama onuň sargap bilýär oğlanlar. Şoň üçin şeýlede ýene näme Ýakyn ýol kampaniýasy ýürüýte size soňga da murat soňýan şular her gerek maň uradan oklar deňe sizi ura diýerler şu. Ene ilki bilene ak kuwatsan ýakyn ýol kampaniýanyň adyndan hormat bilen kabul etmäň haýyş edýär. Şeýlede ene kakşan bakym sen toýmam däme? Hawa kaptalyň dogaýa. Şeýlede ne esen muratsan hawa başdyny kabul etmäň haýyş edýär näme ulanlar bir ýatlama, o kaptalyna goýaýyn. Janyňa sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, näme ýakyn ýol kampaniýada ýene bir de köp sag bolsun aýdýar. Şeýlede biziň ýakyn ýol kampaniýalar biziň aladamy edýän, o 40 ýyllıkda ýerleşen Täze Taam kafeýine de köp sag bolsun aýdýan. Bular näme tuğulamy şu gepleşigimizde boş duranoklar elinden gelen ýardamyny edýärler. Ikinize de janyňa sag bolsun. Inni gepleşige başlaryň, hawa näýeriniň agdaýlar? Men gepleşigime sen näme bir özüň haýyş etdirdiň ýa şu gepleşige bir höwesiň barmy? Näme şunda bir başlary? O amda bir alamyň ýeri bar. Aha. Şol Gonçalanyň gepleşigine bar diýdi. Şeýlemi? O da var mallak ikine köpüren şu gepleşige çyksaň bar halkyň içine çykardyň diýenler-de. Hawa aýtdy agamyň jaň etdim ama Gonçda şeýle bir talandy bar, sunugaty bar, olaglaryň şol olan bir sunugatyň ýerde ýatdan islemek ýa-da bir halkymyz bilen taýlaşsak, dinleseler diýip başga da bir kysana agalama haýyş etdi. Diňe döwrana gadar başga da ýigitlerimiz haýyş etdi. Inni näme üçin gitarada ýaňlan ýarym telewatdaşga da gatnaşypdyň. Ýöne sen näme üçin bu kadar gitarada çykyş etjek diýdiň? Ay gitarada ödüm.
Haçandan beri 3. klasdan beri şu gower edim gitar. Gitara çalpan ha. Pelwan Hanmurat Ali Pazan dinlep gördüm. Söyle mi? Hawa. Hmm. Ayının gitar anlamayın ettim. Dinle Pelwan Ali Pazan döndüm edim ettim. Ayının kulluğa ettim kim onu yaştı. Maňa getiren aýdymlaň da bar, beýle kalipalaňa ma aýdymlar bar eken. Diňe pelwanjanlykda. Ya sölegim hemmesini pelwan aýdan soň dinlediňmi? Ya tädir dip getirdim. Düşündüm ha biraz. Indi var sen ýuwaş gün avtomat özüň barada gurrun görmäns, tunuga tegesdik. Bu öz maşgalan barada gurrun bar, durup geçäýeli. Maşgalan vardı gurrun ver tamam biz 7 doğan. Tuğulemy. 3 oğlan 4 kız. Sen näçinji dogranyň? İnkçilerimi körpeler. İngilizlerimi? Ha, tuğulemy. Özüň maşgalarmy öýleşikmi? Hawa. Tuğulemy. Oğlum buraydım. Zanlar ta gördüm, ömürler uzak gördüm. Düşündüm. Abi gitarany kim sana sowgat etdilermi, satyn aldyňmy? Öýle ogadan gitar eken ýaman. Hellen gelemde özüme çekkede bir tenkden ogadan rapert düşünmeýän bu gitarala. Ateş Belmurat Ali Pazan'ın gitarısı. Soğuk verdiler o anda. Ay ne ettin ha? Hawa. Tuğulemy. Ataş we Murat'ın gitarası elinde bolsa, sebäp pir senetde. Halipan we salan bolsa bara, nisip etsin. Sağ ol. Halipa ýaly bir näçe toýlary, sogmaňy arzu edýän lazan. Indi ara bir gepleşigiň başynda bir aýdym bilen başlady. Başlar. Hawa. Başsın. Onun gepleşigini dowam eder, näýlek bolýar? Bana. Hawa. Mehrimanlar onuň aýdym, Halipalan aýdymmy? Ali Palan kamar o. Söylemi. Men ýan sana on berende afteryn bilemek dedim. Dogrudan aýdymyň ady näme? Akbal. Aydım Akbal. adı Akbal. Aha. Akbal. Afterny bilen o. Ahtırını bilemem. Yani Marula açtığından bir baş ağlamıdan yürüdük. Aýdyp geçen. Adran we dünýä. Baba yaş olan ne? Ha, şeýdi. Menden durak kolunsam diye. Söylemi. Dostum edil adyňa bilemezok. Öýün aşağından bir ýani liçkam ýazan aşağından YouTube kanalymda gepleşip goýamda. Awa ters düşünmäwiriň adyma da geçdi diýmediňiz. Diýmäwiriň sebäbi bulan bilen ok, menen bilen onu dogry maglumat anyk bolmagyň soň ötünç sorýan ýöne bulaýdymam gowurtda men şun aýda aýndy. İzinden ýene bir aýdym aýda izden. Haýsaýdym aýda. Pelon Ali Pazan'ın armağanını divaydım berin. Armahanna men agy armahanna. İsa Halipan aýdymmy? Ha İsa var şey. İsa. İsa Halipan aýdymy? Ýöne pelwanjany ogadan ýerine ýetirtdi. Ha. İsa Halipa döretdi, pelwanjany ýöretdi. Ha. Doğru aýtmaly. Onu näme mehrimanlar ýygyderli bir sana aýdym dinläriň, ondan soň gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam eder. Elbette gepleşigimiziň mihmany, geçmeler gepleşigiň täze mihmany Kuwat Halmuradow. Ýygyderli sana aýdym. Ýigitler Allah ýaranyňyz ýermanna. Bu durmuş bir sırlı dünya. Kimler gidýär, kimler alýar, kimler ağlap, kimler gülýär. Akbal başa oyun salýar. Bu durmuş göz ýollarynda örtäp goýanlar armana. Her kim ýaş dökür munna, örtenip arman içinde. Adam başı daşdan gatyp, çeker ne bolsa kısmaty. Bermegin sany ýeti, ýaşy tut her näniýeti. Pele oyununa gitmegin, ahir bolsun ýatlagyn. Sanyndan sana süýtlerin, käränetin har etmegin. Sinawlydyr durmuş ýoluň, kyn hem bolsa mert bolgynyň. Törüňde ba bolsa ölüň, hıyan etme ölüň. Akbal herine bolsun ýaty, goý her kimiň bolsun baty. Ara düşüp düşman etip, tollurmasın gül daraty.
sırımlıdır, munno barzat hasaplıdır. Görkedenin görmelidir, kadrini bil ocak öyün. Yitirme hiç utanç hayan, var bolsa namus mertebem. Unutma mehriban uyan. Akval yatsa bolma içerem, iyi demir dost doğunlarım. Dolunup çusa akvalım, dost yer yedi yatlarım. Ödüňe men diýmegin, yetimin hakyny yemegin. Etileri anjatmagyn, halama uly sillerim. Soňlayan aýdan söylerim, söyledim bar görenlerim. Allah'ım bütün insanların yalkasın açsın yollarım. Allah'ım bütün insanların yalkasın açsın yollarım. Sağ olun mehrimanlar, canınız sağ olsun. Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdan yağışı. Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdan yağışı. Aktı gün sevgi yaşı, armanemin ağız armana. Aktı gün sevgi yaşı, armanemin ağız armana. Ey armanemin sonam armana. Men senden çekinip gelýän, gecelerine düştü hürýän. Men senden çekinip gelýän, gecelerine düştü hürýän. Söýýän seni diýip bilmän, armanymin ağız armana. Söýýän sonam diýip bilmän, armanymin ağız armana. Ey armanymin sonam armana. Yatladar qari, İsa bağışı çekyadari. Alkımın yatladar qari, aşık bağışı çekyadari. Öpüp bilmän bal doduwy, armanymin ağız armana. Öpüp bilmän bal doduwy, armanymin ağız armana. Ey armanymin sonam armana. Armanymin ağız armana. Ömrüňizi okgarsyn, ha? Bu işdirýärmi? Şeýlemi? Näetdiň? Arkan howluk baňy gurup durmaly. Haksan, dogrymy?
Yine var nisip borsa şu indiki sannamazda kendisi bildirim köpelerim kalnem ama. İnşallah. Sebebi. Atamra birinci kere bizde diyem şunu. Şeyler mi? O yani bizden maşana eylek böyle pişme paylap vermem bu var yani o. O canın tawadın ömrünü da koydun. İnni kuatsan sana aydım aytmanı aydıma urup duran ilkinci halipan ine bize kadar kıldat. Yani kim halipan var şu an ayda var kıynansak da käbir gepleşiklerde mihmannamı şu halipalar aytman geçerlerde ondan sonra tanalayanlara halipan aytdiyalar. Ine doğru da atçı. Hava tanalayanlara halipan aytdiya o vatınna ki du tara uğradan ya sağdural uğradan mollumlarım mağa nägile var mağa çıkyalarda. Bana aydiyalar goňç näme birinji dutara uğradan meni 3-4 ýyl mektepde okutdum ya öýme gatnada diýerler däre. Şoň üçin ilkinji seni bir sınawatda urup duran bir sağdurlar bilen aýdym aýtmany öwreden halipansyna durup geçäýeli waçan. Urup duran var. Acım argence diýip bir genç emma ýönol görgüli. Bahirsin maýerlol. Ya bu dünýeden geçdi. Hawa. Mhm. Şol gençe sen seýdim pelwan halmras fun kamen. Ay okuya kam. Mallum deme aýjym. Yo mallum delol. Aha. Toylarda bede görütýär o gençe. Tügeleme. Ha. şol Ýöne iş- şol sana Ha. maslahat berdi. En işledim ondan. Aha, söyleme. Özüm çöwre ýek özüm hiňlenip ýördüm bilen ondan. Oğlundan öýrem. Ey sen seýdim pelwan kamen şaýda diýip ondan. Ey bir aýdym aýtyp ber. Ay ne gatrakla diýip ondan. Aha. Ay menem ondan aýdyp berdim, ýene etdim. Ay bolýar muny diýdik ondan. Ha. Yankı beyle kara ayca malgen zaydıptır oğlum raydıptır ay. Mhm. Daşımı üstü ay aydım ayt. Beray rahat değilen gibi. Hava. Ay benim utanyanla birinci yere. Emma oğlanlardan tanıyan mı aýjym argenceden tanıyan mı? Ay otçum aydım ayt man utanyan. Hemmesinden ha? Oğur yani yöne. Düşündüm. Ay onu da ayttım da ettim ondan. Şu gence men bir zihim ma dedi. Bisip dedi. Aha. Gitara çalya alemden öyle. Son. O da son mu? Ova. Aha. Son öğrü der dedi. İslam eyleti yadınız şu. Bak. Yani yok. O İslam terkusuna Ondan var. bolya deyip ondan tezine gittik gitaranlarla. Gitaran mı? Tezine kaftemizle lava. Ha o. Ondan Bahtiyar Devlet deyip bir yine bir oğduşum var gitara çalyan. Solan Öyle mi? gitara öyle çallı yeni ettik sana gitara görküzü. Aha. Bundan önkü gitara. Ha bundan önkü gitara. Ondan hayır gerek değil. Ay menem ondan şu gerek deyip aldım yeni ettim ondan. Bahtiyar Devlet'ten öğrendim birinci. Gitara çalma. Ha. Ha, görüyor Ondan musun? sonra o acımanın cengcisi var. İzipten. Pava. İkisinden de mi Ondan öğrendin? öğrendim, ondan Hudaý verdi bir. Orsin emram, o da solam. Ors? Hava. Kiliçke zart mı? Yok, ors. Ha, aha. Aynı Hudaý verdi adı ha. Hava. Hudaý verdi canın sağ olun bırak. Aha. Esas tonu yer bitmen esas sol. Hudaý verdi. Ben kunnu. Aha. Malazes. İkunu gün toya çıktın. Ya toy çıkamak. Ha işten ha bırak ikunu toya çıkıp olmadı. Esas saatleri sol. hı. Urttu. Ondan solardan öğrenirken bir halipan yanında baran nereden ben tayinleyip ha? Ya bardın mı? Ayo. Testa. Solardan öğrendin ha? Hava. Ernin biraz öğrendim. Men bir zada hali yalgıdan ön kalkış bilen mi? Bir tayinlik gördükten şulaydımlar aydın ustaydı. Senin köp maslahat verdin kalkış. Men var mı aydım dettirler hayran alma. Bir aydınsa da görem ama ulu lokan var ha. Maksat ulu lokan ha bunu tuğurum. Hem aydımdan hüldürüm ya öyle önkura geldiler ama. Yestirmedin aydımlar. Belki bugün näme netibedenden şolaydımlardan yerine getirip berersin. Inni kuat şeyle. Sen aydım aytmaňa maskalardan garşy olan bar mı? Yok. Hiç şeyle. Anrýaňyzda şunu diskardan. Bunu diskar baram. Aha. Kimlerdi? Neme? Akmurat kakamayt yani. Onun öl kakamayt ya tutar çalya. Kalkıňda kim diýerler? Halmurat. Ha, ýöne toýlara da atlara çykýar ha. Ay kıçraktım ha bilemem. Köyüne kakamayırlı kim onu yurdu. Ha. Düşündüm. Gatta gowy. Ünde näme bir ben ýangy ýazgymda inni kaydyma ýerine getirip berdim.
Inni 3-nji bilen 4-nji aýtsaýdym. Serdar Anurwan haýdymmy? Ha, Serdar Anurwan haýdym. Serdar öýdümde işitmändir ne bilaýdymy? Kän aydın bol, kän. Öňrek gaýdymmy? Ay 2017 2018-de şonu. Şo döwür aýtdy, ha. Ha. Onu ikinji aýdymmy? İkinji aýdym Marwalat Murgawet raýonundan Muhammed Nurif diýip bir bagşy bar. Aha. Şoň Murgawamda asla aýdym. Aha. Ýöne ödüm şol aýdym, gowurdum-da toýdur bugün owamda diýip aýtdym. Näme sen obamyza diýip sen näme aftyrma ötküzüp barkaýyn. Bolýarmy ýa-da ödüne doradyňmy? Ya sorap etmediňmi? Yetişmedim. Muhammed näme aýtdym? Muhammed Nurif. Muhammed sen aýdyma bilemek aradan güýç seripdirmi, din seripdirmi onçasyna bilemek dostum dinle ýöne gowurtdy näme o kardeşiňiz inemi ütküzüp dur öňünden ötünç sorýan geçirersiň da. Onu näme soraýdymlar ýerine ýetirip berer Serdar Anurwan soňam birinji Serdaryň aýdymy, ondan soň Muhammediň aýdymy orada. Muhammed sen Serdarjan zanyga sag diýipdir. Gittikmi onda? Ya. 3 2 1. At pencereni gülüm şemal olup karayın Gana gana seredip söyönümü göreyim At pencereni gülüm şemal olup karayın Gana gana seredip söyönümü göreyim Ne desin yarım nelerine aşık Seni verip lelem bolum çınmaşım Gül vereyim sana gülüm bakayda mana Gülüm bakayda mana Söyən diyədə mana Gül vereyim sana gülüm bakayda mana Gülüm bakayda mana Söyən diyədə mana Karaşıp dur aşığım Mana nazar salsana Çağıran da söyledim Gel yanıma gelsene Karaşan aşığım Mana nazar salsana Çağıran da söyledim Gel yanıma gelsene Ne desin yarım Nelerine aşık Seni görüp lele Bolum çınmaşık Gül vereyim sana Gülüm bakayda mana Gülüm bakayda mana Söyən ýerde mana Aydım aydayım sana Ağıy bakayda mana Gülüm bakayda mana Söyən ýerde mana İntizar men yolu gödüm Karaşarım yarım bugün Kollarımda gül çemenim Söyledim yanı durun ovamı Ellerimde gül çemenim Söyledim karaşıp durun ovamı Ovamın açıp yolları Tokoymi seyir bağları Gökçe sulu deryaları Sevgilim olsun atar ovamı Gökçe sulu deryaları Sevgilim tolkunur ovamı Sen eliyasın asla basayım Karancıkla peryan bakayım Seninle ölüm seninle lelem Sevgilim toydur bugün ovamı Seninle sana seninle lelem
Söylelim toydur bugün ovamı Vaspın ediye hoşavadım Öğürüp duraydım sazım Pervane hem aşık bağım Söylelim vaspın eder ovamı Pervane hem aşık bağım Söylelim vaspın eder ovamı Heyvamı kasinin doyma Meni lelem yanmayı koyma Aşık bağışını dinle Söylelim toy tutulu ovamı Aşık oğlanı dinle Söylelim toy tutulu ovamı Hey toydur bugün ovamı Toydur bugün ovamı Sana sağ oldun, ömrümü dokordun. İnni. Sonra size şeyde. Yandan yarım televe etleşiğine. Hays halipe tayinladı size. Söyün halipe, söyün hoca verdi. Oho. Legenda. Legenda. Söyün halipe tayinladı ha. Söylemeni kovuza aydıptın, kabriyada açık bir gidertsin meddinlak vardım onu. Yine büyül, ne netiyedir, büyülüm tayinlik koruyan. Hava nezip bolsa, beylem tanık veririz. Geçen gece giderence bokurda kaynavlanğı büyül doldurup çıkarardın da inşallah. Nezip bolsa. Yandan yan terbiyetlesem näme tugelemek hormatly arkadaşlar kahraman serdarymız ýüritde şu ýaşlamyz öňe çykarmak maksady bilen bir alternatyw ýeňdise tugelemek kän ýaşlamyz ýüre çykka öýlem näme Allahjan Allah netiýeňde bolsa şu bir zat bardyr netiýe ýykyldyňmy ýene ýykyldyňmy ýene gatnaşyň netiýe bergün magatlanmy. Yıkılan görüştü. Ha o yıkılan görüşten doymadın no. Soňçyna görüşten doymasan. Öyle. Başka hayat halipeler dinleýän. Kuatsan? Başka Hacı Mehmet halife var. Onun Kakış Nazarov halife var. Mhm. Onun Söyün hoca verdi halifan dinleyen. Aywa. Başka da kän halifeler. Esadik ne diýäňiz? Pelvan Halmurad. Perwan Halmurad. Perwan Halmurad'dan dost gördüm. Yo. Nesiberin dost gördüm toylarda, bayramlarda. Awa. Perwanjan tuğulama men hormatym gaty beýik Perwana sebäbi bir näçe ýaşlary ýüze çykmagyny uly rahmet ýatdyr sebäbi kän kän aýdymçylar, ýaş aýdymçylar tuğulama öldüler birini orta tap meşhur bolup gitdiler-de. Şolamon bir näçesi bilen ýüriti bilelikde de aýtdy sözlerini ýykanyp sebäbi ýaşlara gaty uly gollaw berýär. Perwan Halmurad janyny tawursun ömrüňi de gözüm tuğulama ýaşlar senden gaty rady men özüm eşitýän köp ýaş aýdymçylardan awa tuğulama golunu gerýän olar. Golunu gerýän saňa da netip bolsa bir gün duşda nesip edende näme käbir toýlarda bilerek aýdym aýtmak nesibäňde çeker inşallah. Awa tuğulama ýankdyň bilen halipalaryň hemmeten usta, hemmeten janlar tawursun ömürler uzak bolsun. Indi sonra size şeyde öňde goýan maksadyň sen geçmeli ýol nähilip düşünýän? Ay geçmeliyor. İlham sanatçı maksat avdif alalı. Her yol var, her yıl variantta geçiyor bir. Kâvat piyada geçiyor, kâvat avtobusa geçiyor. Biliyor musun Esen Murat? Kâvatın özü ulawzy gedin önüne geçiyor. Onu ulawny halamada çalyp beýgirek ulawda geçip görýär. Her kim öz geçiyor varianty var da sen haýsy ýolrakda geçmeýän bolýar. Geçmeli ýol sen üçin näme? Diňe täzelik döretmeli. Näme jogap berersin? Diňe täzelik döretmeler. Döretmeler, ha? Täzeden täzaýdym işler. Döretmeli mi öğretmeli? Ha, öğret. Doğru mu? Doğru yani. Ayratin bir öz başına döreden aydım o zaman. Kuat Halmurad. Yok. İnşallah gelecekte bana mı? Bana nezip bolsa. Döreber täzelik. Ben sana bir daha değil mi? Sen doğru adamlar yedilerinin. Katı doğru adamlar yedilerinin. Sen doğru adam olup doğru adam yedilerinin içine Atamur Hasan'ım öz katı ulu meşhur kompozitörümüz, dostumuz bir näçe aydımları yerine getirir. Gelecekte näme inşallah bir netiýe çekdiler. Bir sesine alaýrak gelýän aydımlar bolsa işleşer. Bizim toparmadan ben toparım beýip bir öwüp durjaklar. Allah şükür toparma
Daha şükür gowlum etdi. Näçe ýazgylar etdik, näçe kino filmler etdik. Allah'a şükür. Gow topara ekozer restoran diýildir. Näme diýýärler şu wagtda. Sanyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Dogry adamlar işleşdim. Şu adamlar kaptan da sağlar ýigitlerim bir elleri güller, gül pürküp duran ýigitler. Göreme, görýärmi sen? Hellen bäri şu aýdym öňünden taýýarlyk bolup geçip batýarlar sen bilen. Dogry dämen diýän. Doğru. Inni ýene soragy size şeýle. Durmuşda, umuman durmuşda. 5 tane bagşyny dinläp bilmeseň, şolar dinlemeseň, şu 5 tane adamlar dinlemeseň, sen dörejüň pese düşmek mümkin. Ýöne şolary sen dinlemeli. Mesela, sen dörejüň az ötüşlere gitdi. Mesela, kim halipalar aýtyp bilersin? Şu halipalar dinleyen diýip bilen. Ýöne dinleyen halip bir zat aýdy. Atly, abraýly hemmesem ustad sözüm ýok halipalar. Ýöne käbir mihmanlar şu atly, abraýly bolýan bir aýdymdan dinleýän okdaşam. Anan bir aýdymny dinleýän ok. Ya mesela bir aýdymny soraýan bilen okşon. Ýöne adabraý wa diýip soň adyna gidip geçýärler. Ýalňyş. Men özüm dinleýän adam aýdarna, dogry diými? Doğru diýem. Dogry diýem, dinleýän adamlaryň bellek geçip bilerdim. 5 tane. Ýöne 5 tane dinleseň sen sunuwatyň dörejiniň öňe gidýär. Dinlemeseň iýlikden babadaýhana tarapy diýär. Dinleseň bäri Aşgabatda tarapy diýär. Dinlemeseň babadaýhana tarapy diýär. 5 tane. Kim? Birinci sara Nur Muhammed Mered Falipan. 1, Atalay Çağrı. 2, Perwan Halbra. 3, Hacı Mehmet. 4, Emre Recep. 5. Dinleýän şular. Herden bilen bara bir derän sınarda. Derän sınarlary. Awa näme bizden şu dünýeden hoşlaşanlar Allah can nur sünnetler diýär. Getip berenler janlar tawatyn ustaddan halipalam, Perwan Halmuradowyň, Hacı Mehmet'iň, Emre Recep'iň, bazan Nurzanyň atawajanyň näme nur sünnetler. Inni bu ýazgylardan soň, bu arzuwlardan soň gowdat arzuw etdik. Inni 4 aýdym ýerine ýetirdim. Inni iri giderli ýerine ýetirip beräjekmi? Näme aýdymlar? Aha. Saatlyk Kur'anlar Falipan. Oňna barym. Saatdan aýdym däler. Taň var. Hawa, saat Kur'an'dan onu gow ýerine ýetirdi. Hawa. Taňmy sen aýdym ol. Ýöne saatdan dinlädim onu. Hawa. Saatdan gatpa ýerine ýetirdim. Demem tikkin saýhanas kinomda ýöritýän işler getirdi. Saatdan ömrüňde bolsun. İdinen hep şekerimi dädinmi? Nälerek görýän? Tansoğan. Hawa. Perwan Halipan. Perwan Halipan göz aýdymdyr. Sağdam dedim ödünüm ki. Ödüm genneceme ýadany. Onu biz bilemde okun Perwan Halmuradowyny gitmişdi. O Türkak atajan kakaýajan etdik. Kartastı. Ene şondan soň geçdi hakykatdanam Perwan göz aýdymy. Onu ilgiri ýerine ýetirýär, dogrymy? Ýerine ýetirýär jangatda bol. Ah sana bir sözüm var, yanakları misli nar oynavadım. Özün bana bağışla, yüreğime ağışla oynavadım. Ah sana bir sözüm var, yanakları misli nar oynavadım. Özün bana bağışla, yüreğime ağışla oynavadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım, oğul navadım. Özün bana bağışla, yüreğime ağışla, oğul navadım. Ah navadım, navadım, sen menin göğün sadım, oğul navadım. Özün bana bağışla, yüreğime ağışla, oğul navadım. Men sen adyňy gurban, ýakyn oduňy gurban, oňnavadım. Seni ýad bermeýän, sensiz döwran sürmeýän, oňnavadım. Men sen adyňy gurban, ýakyn oduňy gurban, oňnavadım.
Seni yada birmeyen, sensiz döwran sürmeyen oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Gözüňe çekip sürme, sen meni yakıp yürme oğul navadım. Aşık men bilip gel, bu cahanna gülüp gel oğul navadım. Gözüňe çekip sürme, sen meni yakıp yürme oğul navadım. Aşık men bilip gel, bu cahanna gülüp gel oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Ah sana bir sözüm var, yanakları misli nar oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Ah sana bir sözüm var, yanakları misli nar oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Ah navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Men sen adyňy urwan, yakın oduňy urwan oğul navadım. Seni yada birmeyen, sensiz döwran sürmeyen oğul navadım. Men sen adyňy urwan, yakın oduňy urwan oğul navadım. Seni yada birmeyen, sensiz döwran sürmeyen oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım. Özüň bana bağışla, yüreğimi nağışla oğul navadım. Gözüňe çekip sürme, sen meni yakıp yürme oğul navadım. Aşık men bilip gel, bu cahanna gülüp gel oğul navadım. Gözüňe çekip sürme, sen meni yakıp yürme oğul navadım. Aşık men bilip gel, bu cahanna gülüp gel oğul navadım. Navadım, navadım, sen menin göğün sadım oğul navadım.
özüň maňa bagyşla ýüregimi. Çok sağ ol. Inni ayratyn özüň kuwat. Halk aydımlara yüzlenen o diyen yüzlenen Lene. şeyle mi? Halkaydım. Özüm goýan halkaydymlarım. Aýtýan. Ayratyn halk aydım haýsy halipan haýsy ustady dinlesen özüňe bir şol aydymyň orror taratynda kalbyňa giňiş alyp bilýän. Pelwan Halmurat Halifajan. Şol Dünya. o Kakş Nazarov Halifajan. Ay kaksan. Ustada. Ansan şarkı. Köptün diýen ha. O Kakşına dar hallara. Kän öz başyna döreden aýdym ýok bolmagy mümkin halipan. Ýöne on ustada var ayratynlygy. Ayratynlygy aydan aýdym ödünki dip aýdýardy. Onu şu birinji aýdan var, şol aýdym birinji aýdan. Öz aýdymdygyny ananan ok. Ananam hakikat. Sonya Lüboy aydımam. Lüboy aydımam var ölse ideal. Ölse halka hödürleyede. Ödürden aydımlarım kän yönü men gizepka ana son utsatlığı. Bokurda onun bir ayratyn sireti, oğudan sesi, yeni bir hayaset vardı garipedere. Toyu bar yara. Toydu mu adam bolaysın. Aydym masmaka köýnüň şeýip çykan oraya. Ama sağadan biraz eğilip adama minimane verýärdi. Şöyle dinlemeden ödüne serettirýärdi. Ana gerekler. Birinci bilen aydımçıda sunuğa dişgärdi. Umman gerekler. Ödüne minimane verdirmeli, ödüne çektirmeli. Düşünýärmi? Känat öwrenmäne zat känler. Perwanly da badyr şonu ýaly. Aslında gurlap adamlar ýüzlenip bir salamdan başlap karşynada da badyr. Bilýärmi? Sebebi özüňi çekmesen sen näzir goýdanda da peýdasy ýok da. Düşünýärmi? Sen sağ boldun, ömrüňi gordun. Inni sadan näýitler hökmüne oglanlar kakş. Soraw size şeýle kuwada bir berjek soraw mı? Gyzyklandyrýan soraw. Sizin Meni bir soraw gyzyklandyr ya. aha. Olam köp aydymçylar dinleýärdi esasen. Hawa. Biriniň ýolundan ýörek gitmer, diňe şowlanan sormaly bolsa haýsy halipan taýlarsyn. Ha, bir halipa bilen dolu gitler vardı diýerler. O şu halipada şu dünýeden gidenden soň sen gidenden soň galyp sarony şu ýoldan dowam etmeli. Şeýle dogry dämedi ya. Elbette Pelwan Halmurat Halifa. Oğlum molly şu ýyl apreliň 19-nda adında Pelwan atdım. Familiýamyzdan Halmuratowlar. Eýway. Deňi. Hayran atpes dogrydyr mı? Halmurad. Oğlum Pelwan Halmurad. Tugulum adyny ýewirdim. Bah. Näme diýelim? Pelwan zanyň sag bolsun. Näde tugulum agam bir saňa bir şeýle bir sunuwatymyza özüňize bir hormat goýan bir ýaş kadrlar beri tugulumy öz perdendini bir ustadyň adyny dakmak elbetde oňa hormat goýmasaň, söýmeseň olady öz çağaňa dakyp bolmaýar. Dogrydan elbetde bärde perwanjany goýan hormatyň sen sözüňden andyk. Saňyň sag bolsun Perwan Halmuradow. Ömrüňizi gordun. Amjan, saňyň sag bolsun. Onda netibedenden ilgiderli bir öý berlen aýdym mamyny. Aratsam, familyaň adymy çynak dost. Adadym soňky dor bar, turum aýdym başyna kino da başlap duraply. Ummatowmy? Azat Ummadow. Men bilemok Azat. Kime däm ýöne men Azatdan eşitdim şol aýdymy. Bir 14 näşir bundan ol. Gowar ýadym şol aýdymy. Şol aýdym ýerine ýetirip berjekmi sebäbi bar. Ýatamadat gerek geldi, gepleşdirin şol aýdym taýýarlyk gördük. O sen ýokdun o. Ana giýje galdyň diýenler. Näzem meni geldim turumda oturup gördüm da. Ayratynlyklar ilgiderli bir aýdymlar dinläýärim. Bir näçe soňa gowaýdymlardan. Bir näçe gowaýdymlar. Ha. Onu ne mehmanlar yine bir tuğulumu Halmuradow sunuwa dişgär o aydymçy halkymyza odan aydymlary bilen ýöretine ýerine ýetirip berer. Elbetde Kuwat Halmuradow dinläliň deýinjalary. Yarın bada acayip ovadan gövne layık Baylık üçün terk edip
gitti qarşını yayıp yarım badı atayıp ovadan gönülayıp baylı üçün terk edip gitti qarşını yayıp gitti qarşını yayıp öymeli kız öymeli bollu yarım öymeli sen yeke koydun beni inlikimiz öymeli öymeli kız öymeli bollu yarım öymeli sen yeke koydun beni inlikimiz öymeli ayt men kimiz öymeli Geceler çağırardın, men yanıma barardın Gitmedik bolsun eğer, durmuş toyun kurardın Geceler çağırardın, men yanıma gelerdin Gitmedik bolsun eğer, durmuş toyun kurardık Bağıt toyun kurardık Öymeli kız öymeli, bollu yarım öymeli Sen yeke koydun beni, inlikimiz öymeli Öymeli kız öymeli, bollu yarım öymeli Sen yeke koydun beni, inlikimiz öymeli Ayt men kimiz öymeli Yaktın aşı oğlanı, söymen saçıp oğlanı Başka gülpü toğlanı, söymelin söymelin Yaktın aşı oğlanı, söymen saçıp oğlanı Başka gülpü toğlanı, bollu minni söymeli Bollu minni söymeli Öymeli kız öymeli, bollu yarım öymeli Sen yeke koydun beni İnlikimi söymeli bollu yarım öymeli Sen yeke koydun beni İnlikimi söymeli Ey dostlarım dinlen ardı halımı Yaşlık yıllarımda söyledim birini Can dostlarım dinlen ardı halımı Yaşlık yıllarımda söyledim birini Gıydirdim sana beren canımı Gıydirdim sana beren yüreğimi İnni dostlar ışka düşen neylesin Aydın dostlar ışka düşen neylesin Olgay menin owa doşum bolmaly İnni onu başka bir almaly Şoğay menin owa doşum bolmaly Onu inni başka bir almaly Giden günü oğlan yalnız kalmalı Giden günü oğlan yeke kalmalı Ünlü dostlar yeke kalan eylesin Aydın dostlar yeke kalan eylesin Canım senin anamıza düşünüyen Anamızın bile pulu satılyan Gülüm senin anamıza düşünüyen Anamızın bile pulu satılyan Eğer eşi deyse sana eğlenin Bilmen alan garı oğlan eylesin Pulu satın alan dinlen eylesin Ağımını yöne yere diyemem Sizinkiler namuslu mu bilemem Canamını yöne yere diyemem Sizinkiler namuslu mu bilemem İnsan sevgisini pula veren ok İnsan sevgisini pula veren ok Kalın pullar baka sevgin eylesin Salgıt serpay baka kalın eylesin
Anlamadım zada ağır eylersin Türkmen oğlan kıyılır namusun olsun Tanrım adam zada ağır eylersin Türkmen oğlan kıyılır namusun olsun Ey Huday binamız ağırak olsun Sanallah binamız ağırak olsun İnni dostlar yanıp yazan neylesin Aydın dostlar yanıp yazan neylesin Şoğuş beyni yanıp yazan neylesin Şu sevgin elinden yanıp Sen ağlama men ağlayın Şu sevgin elinden yanıp Boy ağlama men ağlayın Sevgimi yürekte saklap Boy ağlama men ağlayın Sevgimi yürekte saklap Sen ağlama men ağlayın Kime verdin son kuy sapa Bana verdin cevri cepa Kime verdin son kuy sapa Bana verdin cevri cepa Aşığının kalıp yeke Boy ağlama men ağlayın Aşığının kalıp yeke Sen ağlama men ağlayın Doyabilmen ağay senin Suyu yaşı aktı ben Doyabilmen ağay senin Suyu yaşı aktı ben Senem ayra düşen men Boy ağlama men ağlayın Benim ayra düşen senden Sen ağlama men ağlayın Söylerim ben seni İlen kavanım Ley gözlen kavanım Dillen kavanım Köp sağ ol, aydıp beren aydım va. Inni esen Murat. Senin bir näçe tuğulamy sunugal işgärlengände saat salýan awa tuğulamy özüň bir gysga wagtyň içinde alırdım. Bir ýerde durmak tuğulamy. Seni berjek soralamadyr, ýüldürip bilýän biraz gepleşim açyk şunun biraz ütgeşirak bolsun. Şuna pikirini bana gyzykly, gepleşip bu mehman kuwada da gyzykly. Kuwadan ýokary kujalarda okap, Ustad halipalardan aýdymyň hassa bir inçe tilsimleri bar. Inçerak yapışdy diýäň, ha? Şol ýaly ýollarda aýtman maslahat berip bilýär. Notada da düşünüp, ha? Gowa pikir görýärmi? Doğru. Şol maksat edinýärmi? Böyle yurdumuzda nästan ýokary kujaýlar bar. Gün öwelerde gönlün muntana değişe ýokary kujaýlar. Bir kısam bana gönül Türkmen Milli Konservatoriyası var. Şeyde Türkmen Devlet Medeni Enstitüsü var. İki yukarı kuzaýda da sen şortayda bir näçe halipalar var, saatlar var. Dutardan öwrenjekmi sen? Awa gitardan öwrenjekmi? Dipdenmi? Akordeon tapawdy ýok. Tugulum bir näçe halipalar, ustadlar gowsora berdim. Gowsora berdim. Lalaşam şorum olay. O men ýalan dilde oturmay, meni berjek bolup durdy. Ben berjek bolup durmak ýadyma düşmedi sonra ola.
Alıp çıktın sen. Tamam. Koşmaça verecek soran var mı yana? Ya başa. Sen ne? Ya. Şu masada verecek halipalardan. Şu maslahat diyen halifeler dinlesin ne yan? Oraya mı? Ası. Doğraydı ya. Sen geleceksin esmeğin için hazamır. Göz Topal yetimin halkın giyine. göz yetimin giyinen için ya da. Kovlimeler verdi. Göğünü tutacaksın demedim. Hava görmek. Ben hova da atıp aydım edeyim. Onay mı olsa da atlar var. Biz gitmişti aydan sonra onun aşağının yadarlar. O bir hayt halipanlarına bardın, katladın deyipler. Sebebi neyim için kuatsan. Bu gitmesin adının belli olsa geçmeli yol bir. Hem takvavutun etmeli işlenir kan. Hem memnunum. Bilem şuna değilsen kan işler etmeli. Kan halifelerle maslahatlaşmalı. Men misal için öğrendim. Her eden isimden bir zat öğreniyor. Her eden isimden öğreniyor. Son simsidim hem adam şolar yardım. Her eden yalgıyımızdan ya her aydan aydınımızdan içinden bir zatlar, tədrikler tapmayansınlar. Doğru değil mi? Doğru diyemem. Gösterdi yine bir tane aydım yerine getirip herhalde. Baş üstüne. Var ya mı? Böyle öyle. Gitti onu zaman savardı mehribanlar. Ondan sonra hadi söylemedi. Gurumdur geçirir. Ama näme gitmesin dedim. Şu bir kanca aydımlardan sonra ahırlar tamam bolýar. Bu nämä bu aydımlarım iyi giderli ulawragam ma içinde. Kuatan Murad, dinleyen deyincenin aşağını esas fikirlerini diyelim dostlar. Biz şu näme için açık gitmiş studiyanın içinde ya da tədrisçiler studiyanın içinde her gitmişin başında da belli geçtim. Şu size hüdürlenen yazgılanmaz, aydımlamaz, sağlanmaz. Size hazamır tüycü varsın. O bir dinleğinizde eziyet alman, lezzet almak maksadı bilen şunu hüdürleyip behrimanlar. Şoň üçin men öz gadyrdan kardeşim Atamurat Bäşime yüz tuttum bir nehip boza şular ýaly şu ýaly halkyň içine golsa näme elektron odislerlerim o ýyldansa şu barýandy gözlerlerine de hukman ýatyp berýändir behrimanlar. Häzir bolsa kuwat Atamurat dinlemegi maslahat berýär. Saýmy turamyrsam gennejeme demne diýim. Naş bolsun. Perdendin deyus olsa başına bela gelir. Edep gören oğul irden salama gelir. Edep gören oğul seher salama gelir. Oğru gitme uzava, düşer bir gün dudava. Karga uyuşer tedeve, bilbil çemene gelir. Karga uyuşur tedeve bilbil çemene gelir. Belağalar sunmasın, yat olur karın nasip. İyiliğe den karvısıp, peli yamana gelir. İyiliğe den karvısıp, peli yamana gelir. Öğeder salmaz yaşlık, bet bağdedir bivaslık. Ağır kesin nahoşluk, kayga bahana gelir. Ağır kesilne hoşluk, kayga bahana gelir. Aşkımla bu dillerim gidip kalmaz gözlerim. Huday verdi sözlerim, karşı kemana gelir. Allah verdi sözlerim, karşı kemana gelir. Edep gören oğul irden salama gelir. Edep gören oğul seher salama gelir.
Kapıyımın bir gıyetse adı Gülhanım, Gülhanım. Ker geçenne bağrım yak yar, yak ya Gülhanım, Gülhanım. Ey ker geçenne bağrım yak yar, yak ya Gülhanım, Gülhanım. Her geçenne tergin sabah kalmaz kaygıamdan nova. Müskü var hoşu hava, saçar Gülhanım, Gülhanım. Müskü var hoşu hava, saçar Gülhanım, Gülhanım. Görmedim senin dey gedip, ey görmedim senin dey gedip, tarifini bilmem yadayım. Gölgülleri pülpün yayıp, sıkar Gülhanım, Gülhanım. Ey gölgülleri basın kakayıp, geçer Gülhanım, Gülhanım. Vaktiya gülp yar asar yüze, bir göz asıp oğlum size. Bir yıl garip bakar gide, bakar Gülhanım, Gülhanım. Bir yıl garip bakar gide, bakar Gülhanım, Gülhanım. Adı Gülhanım, Gülhanım. Ey adı Gülhanım, Gülhanım ey. Şimdi kuat şeyde sorulamadım. Ne gitmesin uyarım az ahırlap var ya. At uzak olmadım. Bu vakit uzak etmeyen tamaşa sular yağda etmeli. O mu attı köprak sorulmayıp bilemekte. Son için alcıramallardır. Sakna çıkanda kuatsan. Sen halipadın. Sakna çıkan mı? Saknadan hiç yaydan mı? Halipalar olur diyatları. Evet halipalar sakna çıktın mı? Benim askerim o diyatlar. Korkma diye. Tekst aydamda. Sözlüğün aydamda. Senin son ya. Aydım sakna senki. Sen sana saknan ananırlar değil mi? Sakna senki kuat. Dini öňe can watan Türkmenistan dip ajayip şygaram kalunda gaýnap joşdun elmide ama dini öňe. Indi kuat şeýle sorap, gıýkas sorap, kän berjekler, onuň soraglydy, öňe jogap bere. Durmuşda sana yetmeýän zat. Durmuşda bana yetmeýän adam. Şu pelwan Hamrat Halifazan kakamam goýardy. Şeýlemi? Onuň Ayşe aýdy maýdanym görmedi. Kakam. Hawa. Bu kakaňyz bu dünýeden hoşlaşandan soň başladyň gaýdyňyz. Aýo 1-2-3 ýyl soň. Ýöne ardugyna badymy ýaşulyň siz bol görmekle işte sen aýdym isleýärmi? Ay o wagtlar hem ýöne özüm aýtdym ýöne kakam bilen okdum. Sizin mene Aýtdan ýok özüm hinglenýärdim. Soň. Aýdym. Düşündüm. Näme? Kakaňyz nurşyna ýatsyn, bundan soň men sonra görmeýin. Ama
Sağ sağ arzu edeyim. Sağ olun. Sınırta üstünlükler arzu edeyim. Tuğlama şuun kuğundan geçmeliyor. Gepleşimizin 17. sanına ustadlar yetiştir. İlk ölen sağ ortana edeyim. O kalkışanı, Esed Murat Şanı, Hayrat Kerim'ine Ekran kardeşim Atamurat Bəşimə köp sağ ortana edeyim. Şuun bir bir ütleşik bir da tödürledi. Benim vat beğendim. O aydımların ehiveden ne tomaja sulamdan dinlep ehiveden lezzet alarlar. Sana sunut alemine ulusunluklar arzu ediyen Allah canına sağ olsun. Sana ilkinci baskan saktır. Belli bir derece bir gepleşige çıktım deyip bir yetenlerini bir fikir etmem. Yani kendi istemedim. Halkın içinde kol tədirlikler etmeli, kardeşlerimle dostlarımızla belelikte. O aydımlar ahtırs aydımları döretmeli, şahirlerle maslahatlaşmalı, kompozitörlerle maslahatlaşmalı. Ulusuluklar arzu edene bize YouTube kanalına bir hormat bilen sana aşardığımızda kömek eder. Elimizden gelen yardım eder. Kuvvetli Allah'ın nazar toparım bilen elmede ama kapımız açık. Sağ olasın. Sağ olun. Tanrı kalın. Peşin sonuna öz kardeşinin vardır, dostun vardır, dinleyicilerin vardır. Sana bir kollu veren ağalarına köp sağ olasın aydıp bile. Yürüyüşte şu kamera sana oydu. Şu gepleşige çağırın için size minnettarlyk bildiren döwranjana sağ olun. Allah'dan canına sağ olsun. Başkalarının arasında başına dik bolsun. Sağ olun. Tanrı kalın. Sağ olasın. Hava yiğitler size köp sağ olasın. Sağ olun bağlamında. Durmuşta gelecekti. Bağtarlık edeceğim. Gülyan. Sağ ol, Tanrı etmesin. Üstünlük bağlamında. Sağ olun. Şoğlu olsun. Sağ olun. Ağrayı versin. Sağ olun. Sağ ol. Mehribanlar, eri dinleyiciler, menem sizden etçe kaýşym bir kuwatsan ýaş kadyr şu oğlanı gollaryň aşan üret pikirlerine diýdim. Käbir ýerde aýdymlarda açyk bir gaty ul öňünden taýýarlyga ýok. Ýöne her bir kuştagy öňünden kakşarynyň oturup bir taýýarlyk geçdik. Käbir ýerde ýalgyçlygym giden bolmam mümkin. Tertişim aşagyndan o ýazy bilen kommentariýany ýazyp meni bir begenler oturmam. Şoň üçin bir esibeden Gow Türkmen toýlamada, konsertlerinde, bayramçylyklarında gow aýdymlary bilen begenler diýip bir uly umydymyz bar. Allah'dan sağ olasyn ýene bir üstünlük arzu edýän, owunç Allah nazar toparma şeýlede. Ýakynýol kampaniýa, ýakynýol täýäkçilik kampaniýasy köp sağ olasyn aýdýan şeýlede täze tagam kafeň isgarlary ömrüňizde bolsun janyňyz sağ bolsun. Atamurat Bəşim ýene bir köp sağ olasyn aýdýan, owunç Allah nazar toparma janyňyz sağ bolsun. Elbette şular ýaly bir dörejelikli, bir owadan arzuwlar bilen, täze aýdymlar bilen janyny sesse şeýdip bir halkymyza hödürlýär. Elbette bu zatlaryň arkasynda ýurt başlanmamyz, hormatly arkadaşlar, gahryman serdarymyz köp sağ bolsun aýdýan Allah'dan goý olan janlar sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rewaçlyklardan beslendim. Elbette näme 2026-njy ýyl artyklarly, döwletli, dörejelikli, hasylly owadan ýyllar bolsun 20-de ýetemezde gowy täzelikler bilen baralyk inşallah. Janyňyz sağ bolsun. Aşagyndan pikirlerinizi ýazyn. Awa inni kısaanna kimi çağırmaly, onam arkaýyn ýüzlerip bilýäňiz. Ýene bir zat belläp geçýär. Şu bir adamlar ýat gidip oturmaň adamlar gatmen ötübegenler ýaňyz beýseňiz. Sizin ýazýan adamlaryň hemmesine de ýüz tutýan, onuň üçin istek bildirýän we istek bildirmeýän we awaş gepleşik diýmesene maňa men gurlamaly bolsam men ýaýdan ýany şonu dişarlarda gabat gelme. Olardan goň edemek. Bu gepleşik öz isteğin boýunça gelýän gepleşik. İstek bildirmeseň YouTube'da görüp oturmaly. Janyňa sağ bolsun. Gowyny görşediň. Men sizi gowurýan. Size men gowurýan da.